Assalamu alaikum, mekruayileşler. Size dünyadaki ähli gowluklar arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, mekruan arkadagymyzyň saýatyna, Türkmenistan rowaşlygyň watan ýylyna siziň her biriňizde berk jan saglyk, uzak ömür işiňizde uly üstünlükler arzu edýäs. Mekruayileşler şeýle ýagşy arzuwlar bilen gel bagşym biz bugün aýdym-aýdalatly gepleşigimiziň şu gedek sana başlaýar. Mekruayileşler biziň gepleşigimiziň şu gedek mihmanlary, ine görüşüňiz ýaly aýdymçylar, bagşylar Arslan Saparow bilen Döwran Çalyýew. Şeýle aýdymçylara sadandalyk etjek, sadanda ýigitlerimiz Guwanç Saparow bilen Salih Gurbanow. Hormatly mihmanlar, siziň hemmäňizi gepleşigimiziň şu gedek sanada hoş gördük. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen gün saýyn güllap ösýän diýarymyzda bir aýdyma sada, medeniýete, sunnaty, döredüjülüge bir aýratyn uly üns berilýär-de. Näse kötleşligimiň başyny şular dogrusundan başlaýaly. Döwran asydan başlaýaly. Kadymky şahirlimizin dana sözlerini döwrden aýdymlar aýdyp gepleşdirige gerek. Muna bu gepleşiginde de täze söýüp aýdymlary, unutman aýdymyň täzece işläp, kebişirläp bitirdim. Başga da bir näçe söýüp aýdymlary, meşhur aýdymlar siziň şu gepleşigine alyp geldim. 2019 ýylym täze aýdymlar ýüze çykdy. Näme kynullarda da ahryman arkadamyň saýatyny watançylyk söýüge başlanan aýdymlanmady. Halkymyzy, ýurdumyzy wasp eden aýdymlar bilen halk köpçüligine ýetirer. Indi Arslan Saparow seň bilen dowam edelim. Hormatly prezidentimiziň biz aýdymçy sadandalar, döredüjülük işgärler üçin şu ähli şertler döret berkdikden sizemne şu wagt bir Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynda şu aýdym saý merkezinde işläp ýörňiz bir näçe ýyllar bäri bir aňyryňyzam aýdymçylar, sadandalar maşgalasy indi söküdüm bilen dowam edelim. Siziň gepleşiňizden täze aýdymlarymyz bilen geldim. Bir näçe halipalamyzyň aýdymlaryny getirdik. Täze üç günler bilen. Arslan, Döwran, siziň aýtmaňyzda bir aýdym ýyleşlemede ýetirelin, onuň söküdüm ýene dowam ediberer.
Gürküdüp nurli cemala ayırdan ferden gelin bakıp doyman gül yüzüme gül yüzü nurdan gelin kamatan fikir sıfatlı surayan gerden gelin seypanasın allıcan gül yüzüm nurdan gelin gözü cennet yüzümü elden gelin Gecelerine tüm atıldım şamsırandı yanarken akvalarım kiryan toğlar ne acıp sallanarken Ovağın tatlı şekerde var acayip sorafin Kirkülerde bası karyar var akıllı danafin Hünce değil düdülenir işlerin dördenlerin Geltemime karşı alya alıp karşını yürü Gücünlüye yerim ben yakan parçını içirim Kara taşlar ermeleye kümüş taşbarım dedi Sülmürüye parmak dişler kayılır kebülür Seypanasın Allah'ım gültünüm nurdan gelin Köp sağ olun. Ayıp beren aydımın üçün yaşayla aydımlan tanı köp boldun. Yine şu halipa şagirt kakının söködümüz devam edelim. Murat Saparow halipa kompozitor aydımçı. Bir neçe aydımları bize koyup gitti. Hakan Murat halipa hakkında, onun başka da bir neçe halipalar hakkında bir söködümüz seninle devam edelim. Hakan barada aytsam bir neçe düzen aydımlar var.
yerine getiren aydymlar var. Yaşlıktan, çağalıktan aydymsada höwet başlana bir ilki bir eline bir saz rol alya dutardır qıjak ya akordeon haytam orada bir belli saz rol bilen ilki başlaýarda. Sen hay saz rol bilen başladın. Gökte Petra'nın mılı təsvirədi. Adındaki sazçılık mektebe. O koyuremde dutardan girdim. Onu orada geldi. Gabiş okuttu. Fortepiyanodan orada durdum. Rapudak. Salfejeden Halıq Atayf okuttu. Şolardan təlim aldım. Sağalığımdan. Ne sağalığımdan ne aydınlı sinne. Onun bar ne var. Sağada ortak dinlen aydınlığımda. Onu bana ödüm aytmak. Atır kıyınan düşüp barana. Mene ön halipalamızın aydınlarından täze oğuşkun bilen işlep bayramçılıklarımızda, konsertlerde çıkışıp halkımıza yetirip durur.
Köp sağ ol. Ayıp beren aydımın üçün. Bu aydımlar da şu näçe dinleýän oturmaly. Şuňala aydımlaryň sany köp boldy. Indi söwgetdeşligimizde Döwran tilinden dowam edenler. Bir näçe şagirdlerimiz bar. Şol dogrusyna bir giňişleýin ruňlara. Kiçiligimde Barlyk Hajiýewiň aydymlaryna has ýykyn edýärdim. Bilbil o wagtda sadanna hem aydymçy bolan Guramra Dagbaşyýew hasam ýykyn etdim. Onuň akordeonlaryny, sazyny, guralyny erkedişi, saz tesimleri hiç kimin yolunu hingine miňzemeýän şonu ýaly tilsimleri bardy. Täze şagirdler gelýär, aydym tilsimlerine göre diýen, ýanyma gelýär, ýaş olar aýdyrshyna göre diýen, sazdan okudyp görüşdürsen, şagan saz çalyş tiliminden. Sungat medeniyet işgärleriň halk gonlary mehriban arkadamyzy bize köp zatlarda hem gollaw, halifa mugallim bolup dur. Onun dörediyen aydym sazlary bize ilham berýär, täze işlemäge, döretmäge iterip berýär. Onda näme? Döwran söwgetdeşligimiz şu ýerine siziň aýtmaňyzy ileşlemede bir aýdym ýetireli, onu söwgetimiz ýene dowam eder.
Köp sağ olun Döwran, aýdyp beren aýdym üçin. Şu klavşy saat gurulanyň ählisine erkedýän idiňiz, näme bir şagirdiniz hakynda aýdyp berdiňiz. Indi şu özüňiz diňe bir taýyn aýdymy aýtmak bilen çäklenmän bir sadam döredýäňiz da. Bir aýdym döretjek godan näçe wagtyň dowamında şol aýdymy taýyn edip köpçüligine ödürläp bolýar onu. 4-5 şununda alýa, şonu gow sünnälemek üçin. Ine men arada şu ýagdaý boldy, ola öň aýdyran aýdym, meşhur aýdym. Kefar Kazım düzünü. Awa. Bizimle Medeniyet Enstitüsü'nün halife bollan beri geldi Murat Nazarov öň yerine etirin. Şonu Döwran edim. Şunu sen işleýän yerine düşäjek ýaly. Täze ugusundan işläp berdi. Ana şonun ýankyryşym ýary ay 6-7 gün 10 da bardy. Şunu kewşirläp gaýta-gaýtan aýtdyryp ýerine ertip şu aýdym bollum edip tapşyrdım da. Näme töwetleşýärmi şu ýerine ne taýdan ýitlemdim, taýdan çalyp berdi. Siziň her ýeriňizden aýtmaňyzda, illeşlemede bir aýdym ýetireli, onuň söhbetimiz ýene dowam eder. Sallanıp işe geçen Fergi boyluyum unutma Azap gölleri çeker Çekereliyim unutma Unutma gölleriyim Unutma şirin sevdim Unutma Unutma aydan ferleriyim Unutma gölleriyim Unutma şirin sevdim Unutma Unutma aydan ferleriyim Kamusular ya bolu Aşklardan bolu Söylemi uşak bolu Tecrübeliyim unutma Unutma Böleriyim Unutma Şirin sevdim Unutma Unutma Ayden söyleyim Unutma Böleriyim Unutma şirin sevdim Unutma Unutma aydan sevdim Gelli azap zamana Şükredişip dumana Hayran bolyan cimana Haydi güleyim unutma Unutma güleyim Unutma şirin sevdim Unutma Unutma aydan sevdim Unutma güleyim Unutma şirin sevdim Unutma Unutma aydan sevdim Gellene beydi durma Bigane kümlünü yermen Aşığın çeker arman Gülüp doğrayım unutma Unutma
açyndar aýşyň ödül. Açyndar aýşyň ödül. Köp sağ ol. Arslan, ayıp beren aydymyň üçin Döwran. Teňem ayıp beren aydymyň üçin ýene söködümiz dowam edeller. Döwran siziň esasy aýdýan aydymlaryňyň agla we bölegi söýgü hakynda aýdymlarda. Ýaşlykdan ýa şoň ýykynmy söýgüye gaty soňur ödüm berdim. Şo barada düren gowy sözlerim bolsa, goşgu qolanamada şonu jan edip bir aydyma geçirip, aydyma bir halk köpçüne şoň hasam halyna barar ýaly döredönip, ine şo aradalarda bolýan men. Doğru. Indi Arslan siziň esasy şol öňkü kompozitorlarymyň aýdymyny aýtmaga köp ýakyn edýän ekeniňi de o sebäpne. Ben özüm ýaşlygymdan söýgü aýdymlarym aýtdym, özüm halipalyň aýdymlaryny aýtmaga gorýan. Umuman şol biziň öňkü halipalarymyň şol geçen asyryň 60-njy, 70-nji, 80-nji ýyllarda döwren aýdymlarynyň hemmedem bize şu wagt halk aýdymy ýaly bolup galdy Döwran. Ýa-ni aýdyp beren aýdymlaryň hemmedem şeýle bir mulayim näçe diňleseň bir şonça dinleýäsiň gelýär-de. Bir sada ýerine düşen, sözüm ýerine düşen, onuň bir biziň şu wagtky döwrümizdeäki ýaşlamadam şonu ürje edip aýdýaşmaýaly öňkü kompozitorlarymyň aýdymlaryny. İleşlemede ýene bir aýdym ýetiräýin siziň her ýeriňiň aýtmaňyza.
solar qaşımda müngürlü tağım İmerim içmeden lelem sen gerek Cennetten sayılanan bir şükür kıydım Yüzüne bakmarım lelem sen gerek Cennetten sayılanan bir şükür kıydım Yüzüne bakmarım lelem sen gerek Soradım suyun yar Yürümün halani geri değil yarım Aydan günden soradım suyun yar Yürümün halani geri değil yarım Herif sözümü Nojuwan deyse Kaze bitti yarda Yüzüm soğu deyse Dünya malım verecek Yürgen deyse Dillerim larasa Lelen senlere Dünya malım verecek Yürgen deyse Dillerim larasa Lelen senlere Soradım seyin yarım Yürümün halani geri değil yarım Aydan günden soradım seyin yarım Yürümün halani geri değil yarım Dur huzur dünya malı bidere Verdiler hıyır gıydım almadı yürüm Sordum yürüpken başka ne Biydim ağadım hesirine Sordum yürüpken başka ne Biydim ağadım hesirine Aydan soradım seyin yarım Yürümün halani geri değil yarım Aydan günden soradım seyin yarım Yürümün halani geri değil yarım Aydan günden soradım seyin yarım Yürümün halani geri değil yarım Aydan günden soradım seyin yarım Yürümün halani geri değil yarım Köp sağ ol. Ayıp beren aydımın içine sağdan da gitlersiz de sağ ol. Buna sağdan da ettiğin. Hem aydımların içinde millilik var da, millilik yer şargaç olup geçiyor. Şu millilik bolon yerine sonda bir has bir kili yakin oluyor da. İlki şu akordeon saz uralını Türkmen eline alıp halk köpçülüğüne getirip bilen şu bizim merhum halifamız Mem Şarif anerdip attan fıngım aydan aydımı seni küytödüm aydımım. Bizim merhum Mem Şarif'sin şu akordeon sazına döredip halk köpçülüğüne şagirdlerine oyup giden son godu şu olaydım hele hedrem yaşap gör heni de maydalar seni küytödüm. Halk köpçülüğüne toy merekelerine yüreklerine kalbine singen sağlar şular. Mehran arkadağımız sayesinde köp aydım sağlar dörettik. Şanlı karıştım ayrımsız yetip geliyor. Ona da nesip bolsa ö dörecülümüzü beylek şahirlerin vatançılık değişik aydımdır sağların tezisi öğüşüne işlep halk köpçülüğüne getirir. Şir Mehmet Durduýewiň sözlerine dözmenen deyip gıyır gelinler vasp ediyen aydım şonu tezisi öğüşüne işlepdim. Onda şu an şunu iyileştirmede getireyle.
Doğdum dipemde erden Ardı oylap saylap tuttum şekerden Olmadım ağlap çıkayım içeriden Tarih aydan söylerine dönmem Olmadım ağlap çıkayım içeriden Tarih aydan söylerine dönmem Gözmenem gözmenem yara gözmenem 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 yara gözmenem Tarih aydan söylerine dönmem Ağlamaydan söylerine dönmem Kıyıdır karan, kadır sözüm yok Ümüm nedir göre, bilmez benim yok Oğda sen bekar, ben de dinim yok Kuşların çevilerine dönmene Oğda sen bekar, ben de dinim yok Kuşların çevilerine dönmene Dönmenem, dönmenem, yara dönmenem Gözmenem, gözmenem, yara gözmenem Ağlamaydan söylerime dönmenem Ağlamaydan söylerime dönmenem Dini şehir keçip bağlama sizin Oynanmadın hayfi kimin bedidin Ey ödenim ödenlerin şafisin Senin sirri boylarına dönenim Ey ödenim ödenlerin şafisin Senin sirri boylarına dönenim Dönemenim dönemenim yara dönemenim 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 yara dönemenim Kuşlam içevilerine dönemenim Kuşlam içevilerine dönemenim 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 yara dönemenim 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 yara dönemenim
hicran oldum yıllar şirin şirin baha ilim kapılma baha uqa gidiyer gincahın yıllarım aklımda uqa gidiyer gincahın yıllarım aklımda gülüm sever yarım olmaz gülüm gülbarım binti gitme kararım yıllarım aklımda binti gitme kararım yıllarım aklımda yol üstünde dinlemin ulup koyup yememin karışırım sana min yıllarım aklımda karışırım sana min yıllarım aklımda uqa gidiyer gincahın yıllarım aklımda yıllarım Köp sağ ol. Arslan ayıp beren aydım üçün. Umuman şu bizim gepleşigimize gelip Döwran Arslan bir gow aydınlar ayıp berdiňiz, gyzykly sökö töşkülüňiz üçün. Olanlar size bir sadandalyk edeniňiz üçün siziň hemmeňize köp sağ bolsun aýdýan. Mundan beýlegim işiňizde ullakan üstünlük Türkmenistan rowaçlygyň watan ýerinde siziň bir mudama tutan işiňiz rowaç bolsun. Kahraman prezidentimize sağ olsun aýdýan. Mehriban arkadağı prezidentimize köp sağ olsun aýdýar. Hormatly prezidentin il ýurt behwitli alyp barýan işleri orowaz alsyn. Mehribanleşler size yeni bir yola elem oluklaryny arzu edýäs. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, mehriban arkadağymyzyň saýatyna, Türkmenistan rowaçlygyň watan ýylyna siziň her biriňizde berk jan saglyk, uzak ömür işiňizde uly üstünlükler arzu edýäs. Mehribanleşler şeýle ýagşy arzular bilen gel bagşyn biz bugün aýdym aýdalatly gepleşigimiziň şu gedek sany geçirip gutarýas. Hoş sag bolun, toýlarda diýdarlaşalyň.